Türkmenim. Ey cismimde şirin canım Türkmenim. Damarımda kızıl kanım Türkmenim. İň doğrusu altı yanım Türkmenim. Gelikler birleşip bir yan bolaly. Ertemize bir armağan bolaly. Asırlarca çaşıp tozup her yana. Hicroduna yanıp bolup pervana. Meger indi barim gelip bir yana. Jahan içre biz bir jahan bolaly. Dilimize dişli tahan bolaly. Artık agyar üstümüze gülmesin. Başımıza batraklar bek olmasın. Yavuz näkes hak dalımız yolmasın. Biz öz bağlarımıza bağval bolaly. Sayrak dillerimize reyhan bolaly. Yeter şunça yattık ayak üstünde. Etibar yok zamananın dostunda. Her yanımız möcek, kuzu postunda. Tilki şagallarına arslan bolaly. Ülke il içinde bir san bolaly. Şu arımız şiir bağlasa şiir bolar. Dirjanmasak tilken bize pir bolar. Hadi indi, dime bugün ir bolar. Barimiz bir ahdi peyman bolaly. Şagallara şiiri Kur'an bolaly. Şükür bize iqbal bermiş şöhreti. Şoňa laýyk görkezeliň gaýraty. Elbette bardyr her jafanyň rahaty. Biz öz janlarymyza janan bolaly. Olaryň derdine derman bolaly. Sen olup, men bolup ýaýnasam. Meni goýma ertem bilen oýnasam. Gaty görme, dogrymy aýdyp gynasam. Adymyza laýyk türkman bolaly. Soňkulara büýük bir şan bolaly. Çalış Aydar, can gardaşym, ýyldaşym. Ne şu arda, amalda bol ýoldaşym. Sen goldasaň, hükman meniň gol diýişim. El ele ýana, rawan bolaly. Nafakyň çeňinden aman bolaly. Nafakyň çeňinden aman